Türkmenistanlaryň zähmet migrasiýasy üçin saýlap alýan esasy uğurlarynyň biri bolan Türkiýede häkimetleriň kanun migrantlara garşy giň gerimli reýtleri dowam edýär. Adatlyk radiosynyň Türkiýedäki çeşmeleri reýtlerde esasan erkek adamlaryň nyşany alınýandygyny aýdýarlar. Şeýle-de olar Türkiýanyň deportasiýa merkezlerinde azyndan 1500 türkmen raýatynyň saklanýandygyny habar berýärler. Metrobuslardan, awtobuslardan düşenini Türk polisiýasy destine bir ýerden tapylýar we resmi namlary barlaýar. Olar öýlere, zawodlary, fabriklary hatda türkmenleriň toý dawralaryny geçirýän ýerlerini hem aýlanýarlar. Dip İstanbul'daki çeşmemiz aýtdy. Reýtlerde esasan erkek adamlar, oglanlar nyşana alınýar we Türk polisiýasy köplenç aýal gyzlar saklap, olaryň resmi namalarynyň düzüdügini ýa däldigini barlamaýar. Tuso etmeler dowam edýär diýip ýagdaýlardan habarly çeşmemiz aýtdy. Adatlyga bu maglumaty Türk Migrasiýa Edarasyna tasdikletmek ýa inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Bu barada redaksiýamyzyň edaranyň İstanbulyň Silivri we Tuzla sewitlerindäki deportasiýa merkezleri bilen telefon arkaly habarlaşmak synanşyklary hem oňy netije tapmady. Çeşmelerimiz Türkiýanyň deportasiýa merkezlerinde saklanýan türkmen raýatlarynyň aglabasynyň Türkmenistana gitmejektigi barada arza ýazýandygyny hem habar berýärler. Türk hökümeti arda yazanlaryň aglabasyny Türkmenistana deport etmeýär ekeni. Olar bir ýyl töwereg tutsaglykda saklanyp soňra Türkiýede galmak üçin boşadylýar ekeni. Şol sebäpli köp türkmen raýaty Türkmenistana gitmejek bolup ýyly-ýylyna arda ýazýar. Dip çeşmemiz bellidi. Türk häkimetleri Recep Tayyip Erdoğan'ın 28. maýda täzeden prezidentlige saýlanmagynyň we täze içeri işler ministri Ali Yerlikaýanyň 4-nji iýunda wezipä girişmeginiň izi süre ýurtda kanun ýaşaýan migrantlara garşy geçirýän reýtleriniň gerimini güýçlendirdiler. Bu waka Erdoğan'ın öz saýlaw kampaniýasynyň dowamında tertipsiz kanun migrasiýany 0 derece çenli azaltmagy wada bermeginiň ýanyna gabat geldi. Şonda Erdoğan munun üçün çeşmesinden immigrasiýanyň öňüni almak siýasatynyň durmuşa geçiriljekdigini aýdypdy. Bellesek soňky ýyllarda Türkiýede zähmet şol sanda kanun migrantlaryň sanynyň we olar bilen ilteşikli jinaýatlaryň göz görteli artmagy Türk halkynyň arasynda bu babatda nägilelikleri döredipdi. Türk İçeri İşler Ministri Ali Yerlikaýa 8 awgustda sosial mediada paýlaşan maglumatynda soňky 60 güniň dowamında 35.867 kanun migrantyň tutsag edilendigine, olardan 17.258 sansynyň deport edilendigini ma'lum etdi. Türk häkimetleri tutsag we deport edilenleriň haýsy ýurtlaryň raýatlary barada açaçan maglumat bermeýärler. Ýöne olaryň arasynda türkmenler hem bolup, Türkmenistan şu aýyň başynda Türkiýeden deport bolan 1000den gowrak raýatyny ýurda getirdi. Adatça bolşýaly türkmen häkimetleri bu ýagdaýlar barada kelam agyz söz aýtmaýarlar. Türkiýanyň Migrasiýa Edarasynyň 24 awgustda täzelenen sanlaryna görä 204.161 türkmen raýaty kanuny esasda bu ýurtda ýaşaýar.